Ortaýyň Daşary işler ministriniň Aşgabatyky ünlük sapary başlanýar. Sergey Lavrowyň ýaragly konflikti başdan geçirýän Iran bilen terketleşýän Türkmenistany edýän bu sapary Iranyň Daşary işler ministri Sayed Abbas Arakçynyň Aşgabada saparynyň ýa-da gabat geldi. Resmi habarlarda Aşgabatdaky gepleşikleriň gün tertibinde regional we halkara meseleleriň agzalandygy aýdyldy. 24-nji ýunda Türkmenistany barýan Sergey Lavrowyň prezident Serdar Berdimuhammedow we Daşary işler ministri Reşit Meredow bilen gepleşik geçirmegi planlaşdyranlygyny Ortaýyň Daşary işler ministrligi öňünden ma'lum etdi. Gepleşikleriň gün tertibinde ýakyn geljekdäki gatnaşyklary ara alyp maslahatlaşmak şeýle hem sowda, ykdysady, energiýa, ulag we gumanitar ugurlarda Rus-Türkmen hyzmatdaşlygyny östürmek meseleleri bar. Mundan başga da taraplar sewit we halkara gün tertibindäki häzirki meseleler boýunça pikir alışarlar diýip Ortaýyň Daşary işler ministrliginiň resmi wekili Mariya Zakharova saparyň öňýany aýtdy. Bu sapar Türkmenistanyň goňşusy Iranyň ýadro destgalaryna zarba urulyp Tehranyň Israýl raketaly hüjümleri amala aşyrmagy bilen bagly dören dartgynlyk wagtynda geçirilýär. Lavrowyň saparyndan bir gün öň Iranyň Daşary işler ministri Aşgabada bardy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň 23-nji ýunda Sayed Abbas Arakçy bilen geçirilen duşuk barada çap eden maglumatyna görä, Türkmenistanyň we Iranyň daşary siýasat idaralarynyň ýolbaşçylary ýurtlaryň iki tarap bilen hyzmatdaşlygyny degişli meseleleriniň giň toplumuny ara alyp maslahatlaşypdyr. Hususan da häzirki wagtda ýakyn gündogorda emele gelen ýagdaý barada pikir alışypdyr. Arakçy Türkmenistana Moskwa eden saparyndan gaýdaşyn bardy. Merkezi Aziýa boýunça siýasy bilermen Bruce Panyer ýakyn gündogordaky dartgynlygyň dowam eden wagtynda edilen bu sapara Iranyň Türkmenistandan belli bir golda wesleýän bolmagynyň alamaty hökmünde seredýär. The fact that he was in Russia and then stopped in Turkmenistan. Arakçynyň Russiýadan gaýdaşyn Türkmenistanda saklanmagy İran üçin amatly görünýär. Bir tarapdan bu Irany onuň üzgünlikde däldigini görkezmek üçin gowy mümkinçilik berdi. İran öz halkyna Türkmenistanyň Irany goldaýandygyny görkezýär we Tehranyň Russiýada we Türkmenistanda dostlarynyň bardygyny görkezýär. Başga bir tarapdan Arakçynyň Türkmenistandan başga da ýardam itileýän bolmagy mümkin. İran Russiýadan ýük taşamak üçin gosmaça mümkinçilik gözläp biler. Tebitin hem Russiýa hem de İran üçin transport ýol hökmünde ähmiýeti bar. Bu azyk, medisina kömegi, guruluş materiallary ýaly ýüklere degişli bolup biler. Whatever goods from Russia to Iran. Diýip Bruce Panyer aýtdy. Iranyň Daşary işler ministri Aşgabada eden saparynyň öňýany şol gün 23-nji ýunda Moskwada Rus prezidenti Vladimir Putin, Daşary işler ministri Sergey Lavrov şeýle Rus ýaragly güýçleriniň käbir ýolbaşçylary bilen duşuşdy. Taraplaryň ýakyn gündogordaky krizisy ara alyp maslahatlaşanlygy Kremliň resmi maglumatynda habar berildi. Bruce Panyer resmi Aşgabadyň bir taraplyk statusyny nyktap siýasat aýdan hiç bir tarapy goldamaýanlygyny şeýle de bolsa Lavrowyň Aşgabada saparynda käbir anyk meseleleriň gozgalmagynyň ähtimallygyny belledi. Lavrov's visit is very interesting. I'm not sure it's so connected. Lavrowyň sapary gyzyklanma döredýär. Men bu iki sapar bir-birine bagly diýip hasap etmeýärin. Şeýle de bolsa Arakçy Türkmenistana Russiýada geçiren duşugyndan soň bardy. Türkmenistana barýan Lavrov Iranyň zerurluklaryndan we gozajak meselelerinden habarly bolmaly. Türkmenistan hiç bir tarapy açyk goldamaýar. Şol sanda konfliktdäki taraplary, emma Russiýa bilen Iranyň arasyndaky sowda we transport ugurlarynyň biri Türkmenistanyň territoriýasyndan geçýär. Bu ýurtlaryň Türkmenistanyň üstünden geçýän ýoly geljekki aýlarda has köp ulanmak barada gepleşmegini çak etmek mümkin. And we're going to use it a lot in the coming months. Diýip Bruce Panyer Azatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi beýanatynda Meredow we Arakçy arasynda geçirilen duşukda ýurtlaryň iki tarap bilen hyzmatdaşlygynyň köp meseleleriniň ara alynıp maslahat edilenligi aýdyldy. Şunyň bilen baglylykda Türkmen tarapy islendik halkara meselelerini parahatçylykly çözmek ýörelgelerini berk eýermek bilen parahatçylygy tizden tiz gazanmak hemde bu sebitde howpsuzlygy we durnuklylygy üpçün etmek üçin ähli gyzyklanma bildirýän taraplar bilen gepleşik geçirmek arkaly ýakyn gündogordaky häzirki ýagdaýy çözmäge gatnaşmaga taýýardygyny ma'lum etdi diýilip Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi maglumatynda aýdyldy. 13-nji ýunda Türkmenistan ýakyn gündogordaky ýagdaý barada alada bildirýänligini ma'lum etdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň 13-nji ýunda giýişlik ýaýrydan beýanatynda ýurduň bir taraplyk statusy nyktaldy we Aşgabadyň siýasy ýa-da başga meseleleriň çözgüdi hökmünde güýç ulanmagy
dünýäde güç ulanmak haýwatyny kabul etmeýänligi aýdyldy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri şol bir wagtda ýurdun ýaragly güýçleriniň hüşgärlik derejesiniň artdyrylandygyny habar berdiler. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Truth Social sosial ulgamynda Israili Irana garşy täze hüjümleri amala aşyrmakdan saklanmagy çagyrdy we munyň ulum öçberli dartganalyga sebäp boljakdygyny aýtdy. Israil sol bombalary taslamaň, uçurmanlaryňy öýüňize gaýtaryň diýip Trump ýazdy. Ol bu ýazgydan bir näçe minut öň Washingtondan Niderlandlardaky NATO'nun samitine gitmedinden öň jurnalistler bilen söhbetdeşlikde 24-nji iýunda ýerden güýje giren ýarasyň düzünlerini hem Israilyň hem de Iranyň bodondygyny aýtdy. Amerikanyň prezidentiniň sözlerine görä, ol iki ýurdun hereketlerinden hem nägili, emma aýratynlykda Israilyň hereketlerinden ören närazy. Trump yarasy güýje giren ilkinji tagadyň dowamında Israilyň Irana garşy güýçli hüjümleri amala aşyrandygyny aýtdy. Men Israilyň hiç kime ziýan ýetirmedik bir raketadan gaharlanýandygyny bilýärin diýip prezident belledi. Trumpyň sözlerine görä, Israilyň köşeşmegi zerur. Şeýle-de prezident taraplaryň yarasygy bil gaslaýan ýagdaýda bodon bolmagynyň mümkindigini aýtdy. Ol bu iki ýurdun uzak wagt bäri töwüşýändigini, näme edýändiklerini düşünmeýändiklerini belledi. Israili Irana zarba urmalygy çagyrandan takminan ýarym saat soň Trump ähtimal NATO samitine uçup barýan uçuryň bortundan Truth Social ulgamynda Israilyň uçurlarynyň izlerine öwrüljekdigini, Israilyň Irany bombalamaýandygyny we yarasyň güýjünde galýandygyny ýazdy. Israilyň çeşmeleri onuň bu ýazgydan öň ýurdun premier ministri Benjamin Netanyahu bilen telefonda gepleşendigini habar berdi. Sol bir wagtyň özünde Israilyň käbir mediasy ýurdun Irana garşy simbolik hüjüm amala aşyrjakdygyny belledi. 24-nji iýunda ýerden Trump Israil bilen Iranyň arasynda o katyslyklaryň betedilmeginiň güýje girendigini iglan etdi. Iki ýurt hem muny tasdiq etdi. Biraz wagtdan soň Israil Iranyň özüne garşy 2 tane raketany atandygyny habar berdi. Ol raketler asmanda ýok edildi. Israilyň gorunmak ministri we baş tabynyň ýolbaşçysy Irany yarasy bozmakda aýplap, Israilyň Tehran şäherindäki nişanlara garşy zarba urjakdygyny aýtdylar. Iran özgedeginde raketalary uçurandygy baradaky habarlary reddetdi we Israili yarasyň güýje girmeginden soň hem Irana garşy hüjümleri dowam etdirmekde aýplady. Trump yarasyň güýje girendigini 24-nji iýuna geçilen gije iglan edipdi. Ondan bir näçe saat öň Iran Katardaky Amerikanyň bazasyna raketa hüjümini amala aşyrdy. Emma ol hüjümüň testirlendigi habar berildi. İki ýurdun arasyndaky dartganalyk 13-nji iýunda ýitileşdi. Solun Israil Iranyň harby we ýadra detgalaryna garşy hüjümleri amala aşyrdy we Iranyň harby ýolbaşçylary öldürildi. Israil bu operasiýanyň maksadynyň Iranyň ýadra ýaragyny edilmeginiň öňüne almakdygyny aýtdy. Iran özeginde Israil'e raketalary atdy. 22-nji iýuna geçilen gijede Amerika Iranyň 3 tane ýadra detgasy boýunça howa zarbalaryny amala aşyrdy. Washington bu hüjümleriň bir gezeklik çäre bolandygyny we Amerikanyň giň möçberli ursa gatnaşmagy meýilleşdirmeýändigini belledi. Iran munyň jogabyna Katardaky baza garşy zarba urdy we muny ar alys hüjümi diýip atlandyrdy. Tehranyň bu hüjümi barada öňünden duýdurandygy we hiç ýyly adam pidalarynyň bolmandygy baradaky maglumatlardan soň Trump Iranyň parahatçylyk we sazlaşyk ýoluna düşmäge taýýardygyny aýtdy. Sondan soň ol yarasyň güýje girendigini iglan etdi. 24-nji iýun ýerden Trump ýene-de Iranyň ýadra detgalarynyň dogly ýok edilendigini we indi olaryň dikeldilmeginiň mümkin däldigini aýtdy.
Türkmen häkimetleriniň goňşy Iranyna dören çylşyrymly ýagdaýlaryň arasynda Islam Respublikasyndan gyssagly çykmaly bolan daşary ýurtlar üçin şeýle pursatlarda berilmeli insanperwerlik kömeklerini bermegi, öz gören çäreleri barada beýanat çap etmegi. Şol wagtda da bu wakalar bilen baglykda kyn ýagdaýa düşen türkmenistanlylar barada hiç zat aýtmadlygy türkmen jemgyýetçiligine öňden bar bolan soraglary ýene-de gün tertibine getirdi. Yerli synçy bu habarlary iýdarlayan türkmenistanlylaryň Aşgabatyň öz raýatlarynyň goňşy ýurtlary we dünýä bilen gatnaşyklaryny bir çäklendirmeginden, şeýle-de daşary ýurtlardaky raýatlarynyň pasport, maliýe kynçylyklary barada çykýan habarlara baş galdyrmalygyndan nägile bolýanlygyny habar berýär. Synçy bilen anonimlik şertine gurlaşan Aşgabatlylar Iranyň çykmaly bolan daşary ýurtlara insanperwerlik kömeginiň berilmeginiň gowda atdygyny aýdyp, Türkmenistanyň raýatlarynyň hem hereket adatlygynyň üpçün edilmeligini, bu urda edilýän işler barada ilaty wagtly maglumat berilmeligini ýatlatdylar. Daşary ýurtlara aýtlar kynçylyklara, wiza bökdensliklerine garamadan ýurt içine göýberilýär. Ýöne türkmen häkimetleri Iranda galan türkmen raýatlaryna edilýän kömekler barada resmi bildirisi çap etmedi. Mundan başga da Türkmenistanyň içindäki ýurt ýaşaýjylarynyň hereket adatlygy hem hälisinde gödök bolup gelinýär. Deyip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä, Jokramasda goşmak 50 gradusa ýetýän howada goňşy Kazakstany, Özbegistana gitmek üçin serhet geçelgelerinden geçmekçi bolýan raýatlar bir wiza düzgünleriniň üstesine agyr we kemsitici nowatlaryň, gödök çemeleşmeleriň ejerini çekmeli bolýarlar. Adatlygyň habarçylary bilen söhbetde bolýan raýatlar şol sanyny Aşgabatlylar ýurdun ýapyklykdan çykyp goňşy döwletler bilen arada gönü ýolagçy awtobuslarynyň otly we uçar gatnawlarynyň haýal etmän ýoly goýulmalygyny öňden bäri aýdyp gelýärler. Synçy bilen söhbetde bolan Balkanly ýaşaýjylar hereket adatlygynyň ýurt içinde hem bir çäklendirilýänligini, Esenguli, Eterek, Magtumbuly etraplarynyň ýaşaýjylarynyň Aşgabatdan we beýleki vilayetlerden üzüňe galýanlygyny aýdyp, öz nägileliklerini bildirdiler. Olaryň aýtmaklaryna görä, Eterek, Bereket otly gatnawynyň ýola goýuljakdygy barada gurrunlaryň soňy gelmedi. Eterekli söhbetdeşlerimiz Serhet ýakasynda ýerleşýän Esenguli, Eterek etraplarynyň ýaşaýjylarynyň maglumat, adyk we suwupçynçyligi, ulaw we ara gatnaşyk el ýeterliginiň gaty gözgoýuny bolmagyny galýanlygyny aýtdylar. Ýurt içindäki ulaw gatnaw üzüňeligi Iran bilen herketleşýän ahal sewtiniň Sarax etrawynyň ýaşaýjylar üçin uzak wagt bäri agyr mesele bolmagyny galýar. Aýdylmagyna görä Saraxlylar soňky döwürde yerli häkimetlere ýygyderli ýüz tutup etrawy paýtagyt Aşgabat bilen baglayan gönü ýolagçy otlusynyň haýdan-haý ýola goýulmagyny talap edýärler. Ýylar arasynda uly dowul galagopluk emele geldi. Eger Saraxda ursun ýalyny gelse, biziň gaçara ne ulagymyz, ne seristämiz bar. Sarax stansiýasyndan indi 15 ýyl bäri ýekide ýolagçy otlusy uğranok. Biz doly üzüňelikde. Deyip söhbetde bolan Saraxly aýtdy. Adatlyk Iranyna dören ýagdaý bilen baglykda goňşy ýurtdan gelýän harytlaryň şol sanyny ady bölümleriniň kesilmeginiň türkmen wazarlaryna ýetiren täsiri barada eýýäm habar berdi. Emma türkmen häkimetleri adatça bolşýary bu ýagdaý barada hiç ýyly düşündiriş bermeýär. Adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan telekeçileriň pikirine görä, Iran bilen aradaky herketiň ýapylmagynyň fonunda goňşy Özbegistan we Kazakystan bilen herket ýakasynda wizasyz gatnaw düzgüni gaýtadan dikeldilse, herketler açylsa, ýurt içindäki azy kopsuzlygyny diňe peýda getirer. Bazarlarda Irandan getirilýän hojalyk önümleriniň himiki serişdeleriň şeýle hem makaron, tomat, konserwe önümleriniň guruluşy karytlarynyň zapaslary gutarp barýar. Häkimetler bu ýagdaýy görmezlik atalýar. Türkmen rejimi şeýle dartgynly we agyr pursatda hem özüniň durmuş reallygyndan doly üzüňeligini görkezýär. Diýip Marli telekeçi öz pikirini aýtdy. Yerli synçynyň söhbetde bolan adamlary türkmen häkimetleriniň garaşylmaýan, mümkin bolan adatdan nasar ýagdaýlarda netijeli hereket etmek ukuýuny hem soragasyna alýarlar.
Bizde häl işinde adatdan daşary ýagdaýlar gullugy ýok. Ýangyn söndürji gulluklarının işi dolu diýen ýaly çagşady. Iň agyr ýagdaý. Birden ýurt içinden daşary ýurtlara gaçmak meselesi ýüze çyksa, türkmen serhetçileriniň türkmen raýatlaryny ýurtdan çykarjagyna hiç hili ynam ýok. Halk dolulugyna maglumat, sosial we harby üzüňelikde galýar. Hökümetden, ataly ogul Berdimuhammedowlardan hiç hili resmi tesvir ýok halk üçin. Deyip Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Şu aralykda 23-nji iýuny Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Türkmenistanyň ynsanperwer geçelgeler arkaly Eýrandan gelýän daşary ýurt raýatlarynyň päsgelçilikli üstsaşyr geçmegini üpçün edýänligini ýene bir gezek habar berdi. Türkmenistanyň ýardam bermegi bilen 4000 golay adamyň watanyny dolanyp gelenligini aýtdy. Ýöne olaryň içinde Türkmenistanlylaryň bolup bolmanlygyny anyklaşdyrmady. Maglumat üçin aýdylsa, The Washington Post gazetiniň 20-nji ýylynaky habaryna görä, Türkmenistan Eýrandan çykmak isleýän 100den gowrak Amerikalynyň türkmen serhetinden geçmegi barada Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky elçixanasynyň eden haýyşyny kanagatlandyrmandyr.